Yurdumyzyň çar künsünde bolşy ýaly köklerini gadymiyetiň çuňluklaryndan alyp gaýdan milli mirasymyzy, halkymyzyň amal hasam, senetçilik däp desturlaryny içkin öwrenmäge hemde azap zamanamyzda täzeçe röwüşde şöhlendirmekde. Ýyla tarapynda giňden wagt nesihat etmekde, diýarymyzyň Lewap welaýatynda da netijeli işler alınıp barlýar. Şoň bilen birlikde kulaalçylyk sungatyny öwrenmek we ösdürmek mabatda hususy telekeçilerimiz tarapyndan gadymiyetden gelýän küýdegärçilik sungaty bilen häzirki döwrüň sağlaşygyny emele getirýän önümçülüklerim ýola goýulýar. Şeýle önümçülükleriň hataryna Türkmenawa şäherindäki telekeçi küýdegärleriň alyp barýan işlerine mysal getirmek bolar. Bu ýerde ýyla tarapyndan gün saýyn uly isege eýe bolýan keramiki önümleriň önümçüligi giňden ýola goýulandyr. Hususy telekeçiler tarapyndan raýatlarymyzyň hemde edara kärhanalaryň targytlary kabul edilip, sap toýundan ýasalan önümleriň bede gaýratynlyklaryna, renkleriniň saýlanyp alynşyna, hil ölçeglerini aýratyn ähmiýet berilýär. Dana Şahir Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň hormatyna ýurdumyzda yglan edilen Pähm Paýhas ummany Magtumul Pragy ýylyny ata-babalarymyzdan gelýän kulaalçylyk sungatyny ösdürmek, ýaş nesillere ýetirmek boýunça telekeçi küýdegärleri tarapyndan alynıp barylýan öwwa münasip işler çuňur many mazmuny eýe bolup terbiýeçilik ähmiýeti bilen tapawdynýar. Bu ýerde haripa şägirdlik ýoly dowam etdirilip, ýaş nesle watançylyk, gözellik, zähmet terbiýetini bermekde, ýaşlaryň hünärliklerini el almagyna göwnüjä işler ýola goýulan. Ustad küýdegärleri ata-babalarymyzyň bize miras galdyran kulaalçylyk sungatyny geljek nesillerimize ýetirmekde döwletimiz tarapyndan döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.